Türkmenistan bağı ekip Nowruzy we täze prezidenti garşy aldy. Ýene büdjet işgärleri kösenli. Metan zıngındylary bilen howany haplaýany halkara hasabatlarda tasdik bolan Türkmenistanyň ilat Nowruz bayramyny ýurdun ähli künjegini agaç naharlaryny oturdup garşy aldy. Şeýlede köpçülik öýün bağı ekmek çäresi Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşan ilkinji köpçülik çäresi boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary agaç naharlaryny satyn almak üçin büdjet işgärlerinden ýene pul toplananyny habar berýärler. Döwlet telewizionysyna görä Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow 20 martda paýtaht Aşgabatyň eteginde geçirilen köpçüliklerin bağı ekmek çäresine gatnaşdy. Galberse de döwlet mediýasy ýurdun beýlik sebitlerini hem köpçüliklerin agaç naharlarynyň oturdylanyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bağı ekmek çäresiniň öňe süýreşine Lebap welaýatyna agaç naharlaryny satyn almak üçin döwlet işgärleriniň pul ýonulanyny habar berýär. Büdjet işgärleri agaç naharlarynyň daşary täze plakatlary satyn almak üçin özlerinden pul ýonulanyny aýdýarlar. Habarçymyza görä Lebapda büdjet işgärleriniň pul ýonulan döwlet edaralarynyň hatyryna Farawe Trabynyň öý dolandyryş edarasy, Mawtumly we Seýdadynaky geňeşlikleriň arçynlyklary we beýleki guramalar bar. Şol bir wagtda Sebitiň mektep okuwçylaryny hem köpçüliklerin bağı ekmek çäresi üçin 8 düýp agaç naharyny getirmek tapşyrylypdyr. Bu çäre täze prezidentiň gatnaşýan ilkinji çäresi bolan üçin döwlet işgärleri iň gymmat agaç naharlaryny satyn almaly edildiler diýip bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy Sebitiň käbir etraplaryna oturdulan agaç naharlarynyň sany barada hasabatlara salgylanyar. Onuň maglumatlaryna görä Farabda 30.000 türkmen abatda we Çärjewde 60.000, Darganatada 25.000, Kerki we Köýtenagda 70.000 düýp töwereg agaç naharlarynyň ekilenligi hasabatlarda aýdylýar. Türkmen häkimetleri ýyllar boýy ýaz we güýz aýlaryna köpçüliklerin bağı ekmek çärelerini geçirýärler. Ýöne ýurt raýatlary ekilýän agaçlaryň ýedegsizlikden ýa-da tebii howa şertleri sebäpli gurýanyny aýdýarlar. Her çäre geçene kagy düzünde ekildi diýilýän agaçlaryň sany köp, milyonlarça düýp nahal ekýärler. Nahalary yer ýudýany bolsa ýerem doýurdy. Türkmenistanyň ekildi diýilýän baglaryň sany Merkezi Aziýanyň tokoýlaryndaky agaçlaryň sanyndan köp. Matematik hasap edilende her 4 metrden bir agaç ekilenni hem soňky 30 ýylda ekilen baglara Türkmeniň tutuş territoriýasy ýetmeli däl. Onsuzam suwarymly ýerler ýurdun territoriýasynyň bary ýogy 6-8 götürümli elýär diýip bir ýerli hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanda ýylyň dowamyna ýazky we güýzki bağı ekmek çäresi geçirilýär. Türkmen hökümeti tas her mövsüm milyonlarça diýip agaç naharlarynyň satyn alynýanyny oglan edýär. Ýöne Azatlyk bilen gurrundaş bolan Lebaply hünärmen bağı naharlaryny kagy düzünde ekildi diýilýän agaç naharlary atlandyrýar we köpçüliklerin bağı ekmek çärelerini hasap sorulmayan korrupsiýa çeşmesi hökmüne garaýanyny aýdýar. Ekspertler gur bağlaryň daşky gurşawy oňyn täsir edýändigini tasdiklaýarlar. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy Sehra giňişliklerini bağı naharlarynyň ekilmegi ilatly ýerleri epgekden we tozanly ýerlerden goraýar diýär. Ýöne 10 ýyllyklaryň dowamyna Türkmenistanyň milyonlarça diýip agaç naharlarynyň ekilendigine garamazdan ýurt soňky ýyllarda ýygy-ýygydan tebii howa hadisalarynyň tom saýlaryna epgek howadan, gurukçulukdan, tozanly ýerlerden hemde wagtal tebii harasatlardan ýedir çekip gelýär. Soňky ýyllarda halkary guramalar şoltany Birleşen Milletler Guramasy we köp sany daşary ýurt hökümetleri dünýäde howanyň üýtgemegine garşy global görüş tagallalarynyň çägine daşky gurşawyň goralyp saklanmagyny, tebigaty aýagly çemeleşmäge aýratyn ünsgenlikdirýär. Geçen oktýabrda Bloomberg näşri ýörüýte hasabat çap edip Türkmenistanyň çäginen atmosfera uly mösberlerde metan gazynyň zyňylýanyny, bu zyňyndylaryň muktar taýdan dünýäde başadan we Russiýadan soň 3-nji orunda durýanyny habar berdi. Türkmenistanyň döwlet telewizionysyna görä 20 martda Aşgabatyň eteginde geçirilen köpçüliklerin bağı ekmek çäresine prezident Serdar Berdimuhammedow bilen bir hatarda eks-prezident we halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow ýokary döwlet resmiýetleri we beýlekler gatnaşdy. Köpçüliklerin çärede aýdymçylar Serdar Berdimuhammedowyň öňüne aýdym aýtdylar. Tansçylar tans etdiler. Täze prezident köne siýasat ýurtda geçirilen köpçülik çäreleri köne siýasaty baý boldy. Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow 19 martda Aşgabatyň ruhyet köşkünde geçirilen inaugurasiýa dawarasy bilen prezident wezipesindäki borçlaryny ýerine ýetirmäge girişdi. Türkmenistanyň häkimiýeti atadan ogla geçirmek dawarasy we munyň ýa-ni ýurdun siýasy geçilik durmuşynda geçirilen köpçülik çäreleriniň mazmuny synçylara görä
Türkmenistanyň syýasy durmuşyny özgörüşe garaşmagyň pustugyny ýene bir gezek suwut etdi. Köplere göre döwlet siýasatynyň wagylçylary atlandyrylýan medeniýet we sunuwa diýişgärleri köpçülik çarelerini täze prezidentiň şanyny eýýäm goşgudur aýdym-aýdyp Türkmenistanyny 30 ýyl bäri dowam edýän döwlet siýasatynyň gyýşarlyksy dowam ettiriljekdigi barada pikir döretdiler. Ýurdun 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhyny döwlet siýasatyny üznüksiz gasp edip, öz dörejiligini ýurt ýolbaşçylaryna bagyş etmekde tanalýan Şahir Şaguliýewa inaugurasiýa dawarasyndan soň Aşgabatyň Ogulhan köşkler toplumyna geçirilen kabul edişlikde täze prezidenti arkadagly Serdar atlandyrdy. Gözel Şaguliýewa dawarada täze goşgusy bilen çykyş etdi. Ýygnananlar Şahir Şaguliýewanyň goşgusyny dik durup dinlediler. Mert ýigit mert erden öner. Hemen ýagty pällen öner. Hakdy ýene döwran döner. Arkadagly Serdar geldi. Öz aýdymlaryny döwlet siýasatyny wagt etmekde tanalýan aýdymçylar Şahir Şaguliýewanyň ýa-ni dawarada çykyş edip, täze prezidentiň şanyny aýdym ýerine ýetirdiler. Olar öz aýdymlaryny täze döwür eýýäm geldi diýdiler. Ýöne olaryň aýdym sahatlary welin köplere göre köni döwrüň 30 ýyl bäri üýtgewsiz galýan döwlet siýasatynyň heňini ýanglanyrdy. Olar hem Şahir Şaguliýewa eýerip öz aýdymlaryny täze prezidenti arkadagly Serdar atlandyrdylar. Ýogsa eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedow fevral aýyny özüniň işten çekilmek niýetini ma'lum edenine ýurdu dolandyrmakda ýaş ýolbaşçylary ýol bermek bilen täze döwrüň ruhyna münasip geljegi nazarlayan ýaleşdirdi. Ýöne muňa garamazdan dünýäniň iň ýaş prezidentleriniň biri bolan täze türkmen ýolbaşçysynyň entek iş ýüzüne doly aýdyňlaşmadyk prezidentlik sudury synçylary göre köne siýasatyň köni enlikleri bilen garşalandy. Serdar Berdimuhammedow 19 minutlyk inaugurasiýa çykyşynda 8 gezek dowam etmek işligini agdady. Ol kanunçylygy kämilleşdirmek işini dowam etdirer. Guruluşyk işlerini dowam etdirer. At sınaklygy we iç sınaklygy ösdürmegi dowam etdirer. Halyçylygy ösdürmegi dowam etdirer. Saglygy goraýyş ulgamyny ösdürmegi dowam etdirer. Sagdyň durmuşy wagt etmegi dowam etdirer. Milli mirasy goramak işlerini dowam etdirer. Bitaraplyk siýasatyny dowam etdirer diýdi. Täze prezident özüniň inaugurasiýa çykyşynda hiç ýyly täze başlangyçlary teklip etmedi. Hiç sada başlar diýmedi. Onsuz hem gysgaly eglan edilen saýlawlaryň öň ýany hem synçylar Türkmenistanyň ýapyklyk siýasatyna hiç ýyly özgörüş alamatyna garaşmaýardy. Ýöne şonda şenbe we ýekşenbe günleri Türkmenistanyň siýasy ýeňilçilik durmuşynda bolup geçen wakalar özgörüşiň pustugyny ýene bir gezek açyp görkezdi. Prezident wezipesine kasam kabul edilmeginiň ertesi güni 20 martda Türkmenistanyň ähli künjoklaryny köpçülikleýin bag etmek çäresi geçirildi. Aşgabatyň eteginde geçirilen bag etmek çäresine täze prezident Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Köpçülik çäresine baran täze prezidenti aýdymçylar we tanysçylar aýdym saha bilen garşaldy. Olar ýene üýtgewsiz däwi dowam etdirip arkadagly Serdar geldi. Rawaşlygyň dowamy ýaly öwgüli sözler bilen aýdym-aýdyp tanys etdiler. Bir çagazyk bolsa täze prezidentiň öňüne goşgu komal edilipdir. Türkmenistanyna geçirilen köpçülik çärelerini prezidentiň öňüne çağalary goşgu kotmak däwi Saparmurat Niýazowdan bäri saklanyp galýar. Döwlet medeniýeti täze döwri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy atlandyrýar. Medeniýet we sunuwa diýişgärleri ýurtda rawaşlygyň dowam edýänligini gaýtalaýarlar. Aşgabatda aýdymçy saganlar tanys edip, täze prezidentiň şanyny aýdyma gyrýan mahaly ýurdun ýüllerçemiň ilaty daşary ýurtlarda eklenç aladasy bilen ýaşaýar. Erkin ýurtlara çykan köp sanly türkmen raýatlary hatda sosial ulgamlar arkaly hem öz pikirlerini aýtmakda häkimiýetlerden çekinmeli bolýar. Ýurtda esasy azatlyklaryň, şol sany söz we medeniýet azatlygynyň berk çäklendirilmeginiň dowam etmejekdigi barada hiç ýyl maglumat ýa-da hiç ýyly alamat ýok. Galy bersede Aşgabatda geçirilen inaugurasiýa dawarasyna daşary ýurt döwlet başçylary gatnaşmady.
Aşgabat Türkmenabad ýokary tizlikli awtobanynyň Liwaf ýylatyndaki bölüginiň gurulşygynyň gözgörtüli ýygjymlaşmagy bilen bu işlere çekilen hünärmenler zerur howpsuzlyk şertleriniň berjay edilmeýändigini, munyň hem helakçylykly hadiselere sebäp bolýandygyny belleýärler. Soňky günler giýje günler ýol gurulşygyny ulanýan çagyllaşlar wagon Türkmenabadyň Zerger otly stansiýasyna daşalýar. 19 martda ýerden 30 wagondan ibaret şeýle bir otlynyň 5 wagony reýsden çykyp agdy. Adam ýetkileri ýok. Ýöne wagonlaryň käbiriniň tekerleri gopdy. Diýip ýerli hünärmenleriň biri geçen senbe saýat bolan wakalaryny 21 martda habarçymyza gurrun berdi. Ol bu ýagdaýlara wagonlary gözüňde tutulanyndan has köp çagyldaşynyň ýüklenmeginiň sebäp bolandygyny, seýle de mundan ozalky 3 güniň dowamında ýagan ýagyşlaryň hem reýsleriň asagynda oýuklary emele getirendigini aýtdy. Mundan başga söhbetdeşimiz köýtünde etrafyndan awtobanyň gurulşygy üçin gelýän wagonlaryň ensemetine gereginden artyk çagylyň ýüklenýändigini, emma bularyň beýlik otlulardan tapawutlykda hiç ýyly bökdünsiz we barlyksyz geçirilýändigini nyktady. Diňe bir wagonlar däl. Eýsem Zerger stansiýasyndan awtobany çagyllaşaýan ýük ulaglar hem päsgelçilikli hereket edýärler. Ýogsa olary gereginden artyk ýük ýüklenýänligi görünip dur. Bulardan ýa-da Mari Türkmenabad magistral ýoly zaýalandy. Üstesinde de bu işlere çekilen ulaglaryň biriniň çyrasy ýok. Ýene biriniň daşky görnüşi hapa. Beýle ulaglara destine 150 manat jerime salynýan bolsa, ýol polisiýasy awtobany çagyl gatnatýan ulaglary görmezlige salýar. Diýip ýerli hünärmen belledi. Adatçy bolşýaly türkmen häkimetleri we mediasy wagonlaryň agmasy barada ýylata maglumat bermediler. Türkmenabadyň häkimligi hem azatlygyň gusmaça soraglaryna, seýle-de awtobanyň gurulşygynyň birden ýygjymlaşdyrylyp başlanmagynyň sebäpleri barada jogap bermekden ýüzürdi. Ýokary tizlikli ýoluň gurulşygy 2019-njy ýylda başlap, ony 2023-njy ýylda tamamlamak gözüňde tutulupdy.